Hayırlı irte, hürmetli millettaşlar. Minnen siňa salam topşyrygy efirde. Ekranlar aldına Iski Kulatka rayonu Urta Terişka awulynda gymyr sürüşi hürmetli millettaşybız Aliýewa Feride Hamidullowna şakyryp alam. Bugün 18-nji ýynwar gününe oňa 65 ýaş tola. Antılmaslık gymyr beýremi bilen şyn köňelden ana kızları Feniye, Elfiye, kiyevleri Ferit hem Renat, onyklary Yulia, Amina hem Amir, kıdagylary Menire Mavlutovna, Adylşah Hatovich, Roza Şykurovna kıtlap jyly tileklerini jitkireler. Bu galemde milyonlagan kişiler arasında da biz üzübizni iň bäxetlileriniň birisi dip sanaýbys. Şunki bizge Allah'a şükür, iň oňlawçan, iň nazly, elle nindi sihri tılsımga iya jyly köňelli ana bülek itilgen köklerden. Tuğan awuly Urta Terişkada ýokdy dünýaga tuýup, enkäy kiçkineden ok tyýnak, tyrış, akylly hem güzel kız bala bolup üsse. Mektepni tamamlap Sızryn şäherinde pişikçi hünerini izleştire. Hizmet ýolun ol Tuğan awuly mektebinde öz hüneri boýunça başlap jiberip, bugünkisi günge kadar 46 ýyl boýuna şuşunda namusly hizmet koýa. Şuşu işlev dövründe özünün tevekkül, tırış, anlawşan buluw arkasında hizmetdeşlerinin de, ata-analarının da, balalarının da hürmetin kazandı. Bilgili, iň uly irişiwe dep ul özünün şahsi turmuşyn sany. 1980-nji ýylda Gazizetkeýibiz Aliýew Rüstem Şamil ulyny şyratyp matur gaýlesin kura. Tatlykda hem mähabbetde biz balaların şyn kişiler itip terbiýelep üstirdiler. Hallerinden kilgen kadar bilim, terbiýe berip, uly turmuş ýylyny da şygaryp bastyrdylar. Kızganyşga karşı bugünkü ýübileýin enkäýibiz par kanatsız, etkeýsiz karşyly. Awrap wafat bulgan etkeýibizniň kaýgysyn awır ötkerse de, sary sagyştan sargaýmaska aňa bala onyklary hem işi ýardam etdi. Ýykysyz tünlerini köp görürge tory kelgendir siňa bizniň arkaly. Lekin barysynda sen unutkan kebek ýaşaýsyň. Ming rahmet siňa gazizimiz. Bugün tugan günüňde siňa rahmet sözlerinden başka uzun, sağlıklı gymyr dileýiz. Şunki sen ýanaşa bizde bulsaň, biz de bäxetli ýaşarbyz. Gözleriňdäki bäxet ışkynlaryny saklap kal. Hudaý siňa uzun gymyr bersin. Sen bizniň gaýlebizniň töp jylylyk şyganagy. Her irten sinin kıyaşlı bulsun. Нык selametlik hem eminlik, hıyallanırga hem öz hıyallarını turmuşka aşırırga köş hem tilek dileýiz. Sen bizning bik sabır hem kişli şahys. Bir kaýşan da turmuştan uftanmysyň. Bu izgi işleriň üçin miňlegen sevaplar siňa nasip bolsun. Kutly bolsun enkäy tugan günüň. Selametlik bizden şul tilek. Sağlyk bolsa jerde bar da bula. Bu dünýada tagyn ni kerek? Türlü şakny körgensiňdir äni. Ýüregiňde köpdir ýarada. Kiňeşçibiz, teregibiz bulup, uzak ýaşa bizniň arada. Irte taňda şykkan kıyaş günde siňa bäxet getirsin. Matur bolsun seniň turmuş ýylyň, kaýgy jile birde düşmesin. Ýübileýiňde izgi, matur hisler köňeliňde kalsyn oýulyp. Tebriklibiz seni şyn ýürekden, barybızda birge jyýylyp. Hürmetli Feride Hamidullowna, bar tileklerge de ihlastan koşulup, bülekke matur jar ýollaybyz. Ýübileýiňiz kutly bolsun.
мәшһүрә